Maksat 2026-njy ýylda depozit ortaça we problemi az bolýan uniwersitet haýsylygyny anyklamak üçin kän jaňatýaňyz. Bilişiňiz ýaly häzirki wagtda dünýäde ChatGPT ýaly Emeli aň ören köpeldi. Adamlar indi kän pikirlenmezden sorag berip jogabyna bil baglaýarlar. Emma bu jogaplaryň hemmesi hakyky tejribe esaslanmaýar. Şu günlerde Emeli aňdan soran makalymyz Türkmen talyplary Türkiýäniň iň köp saýlayan uniwersitetleri haýsy diýen soragymyza köplen şu jogap berýär. İstanbul Medipol Uniwersiteti, İstanbul Bilgi Uniwersiteti, İstanbul Gelişim Uniwersiteti, İstanbul Aydın Uniwersiteti we şoňa meňdeş uniwersitetleri öňe çykarýar. Siziňçe bu sınav dogrumy? Hakykatdan bu uniwersitet 2026-njy ýylda depozit we resminama taýdan problem az döretýärmi? Kommentariýada öz pikiriňizi belläň. Eger siz bolan bolsaňyz, haýsy uniwersitet saýlardyňyz? Näme sebäpden? Aladyň danışmalyk size diňe sınawdan dogry ýolda ýol görkezici bolýas. Gözlerim gözümden berdik döwründe adamlary. Bilim oksyny gardyňy. Bizäge we Al Azim Consulting.